Salam aleýkum. Eşidesizmi bu aýdymy? Eş dostlarym? 30 sekund. Temaya girelim mi indi? Ha şu aýdymy eşiden wagtyňda ýatlamalar gelmişdir. Şu aýdymy diňläp ýahşy gördiyseň, sevdiyseň şu şarkyýy we şu şarky barada sende polibom bir emotsaň bar bolan bolsa duýguň, ýatlamaň. Mesela menden sorasaň sende nime ýatdy deseň okuw wagtym ýatladady, 9-njy klas falan. Şo ýyllarda e, hem moda bolmuşdy bu aýdym. We şo ýyllarda özüň detski sevgiň bolady ya. Yani şo o öýüň içinde muzykany e, katdy koýup şuny katdy koýup diňlänimde atamyň gelip meni e, yani pes koý diýip bagyryp çagyrmasy ýadyma düşýärdi. Yani şular nerede ýadymyza düşýär dostlar? Şu bizlerin podsaznaniyamıza işlidi dostlar. Yani bilinçaltımıza duygu bilen gömülüp kaladı. Yattan çıkmadı yani. Bu aňda emez çünkü. Bu kandak aňda emez. Ya esasında duygularımız am yukarıda mozgumuzun bir bölümünde. No, podsaznaniyamız esas gidedene içimizde bolady. Podsaznaniyamız bizleri gece yatan wagtymyzda bizlere e, dem almamıza, вообще bütün e, uxlap yatan wagtymyzdaki sistem уже bizler yarı ölü bolamyza. No, podsaznaniyamız bizlerin şu yüreğimizi işlededi, kan kan bermek için e, bütün dihatiline aparatlarımıza şo devrede bolady, şo işlep durady. Da şonun sayesinde bizler вообще bu hayatta yaşayımız. Ve haliyle yankı aýdym ne alaka deseňizler dostlar, hemmemizde bir любой e, aýdyma özümizi duýgumyzy bagladıysak bir şarkıya, bir aýdyma. Soň şu aýdymy diňleýän wagtymyzda flashback, yani ýatlamalar geledi gözümüze. Ve o ýatlamalar dediğim gibi size duygu bağlantısı bolanı üçün geledi. Eğer duygu bağlantısı bolmayan bolsa şu aýdymda duygunun hem çeşit çeşidi bolup bilerdi. Razny bolup bilerdi. Korku, naborot mutluluk yaşadığında yadında kaldı. Ha, iň ýagşy kaladyr hem korku genelde. Korku ve hayal ine bu kalp kırıklığı. Yani mesela şu aýdymda bir, bir köpü может e, söýgülisi bilen ayrıldı da şonu ýatlabilediler. Çünkü şu şarkı hem şoňa как раз uyumlu. Ve demek istediğim sana şu hazır şu yıldaki şu hatını yani şu kızı ya erkeği yatlıysan durup dururken şu şarkının arkasından e şarkının arkasından değil bu şarkı emotsa bilen bizlerin yan kaydanın podsaznaniyamıza bağlı bolanı üçün hazinede yani kitaphanamızda yattan çıkmıydı o. Sen istesen de yadından, yadından çıkmıydı. Şu aýdymy 70 yaşındayım eş, eşiden vaktinde şu yıldaki yatlama yine yadına geledi dostum. Yani bizler prosto inagda e, özümüzü başka zatlar bilen, dertler bilen, ekstra ekstra taza vakalar bilen kellemizi dolduranımız üçün bize podsaznaniyamızdaki köp yatlamaları yattan çıkarıvan bilenimiz esasında. No, bu değil ki yattan çıktı. Yattan çıkmıyor dostlar. Aklınız kelleňizdeki e, neyronlu setler taza set, taza neyronlu bağlantılar kurulup başlanan vaktinde taze bilgiler alan wagtyňyzlarda zaten wagtyňyzda e, isteseňiz istemeseňizler e, köne ýatlamalar ýadyňyzlara geledi, po-любому geledi. Bizlere ýatladady şu. Bu demek ne, ne, ne demekmiş bu? Yani bizler sadece aň bilen değil, genelde 95%'ten bahsediler. Ben 90 demem. 90% bizleri bu durmuşda ya yokara çıkaranam ya pese eltip sokanam yine şu bizlerin podsaznaniyamız yani aň düşünce dediler ondan haberini. Aň düşüncemizdir. Dünya karayışımız ve şu dünya karayışımızın içinde negativni vakalar köp bolsa durmuşumuzda hem negativni vaka köp bolady. Eğer şu yerde pozitivni vakaları, obstoyatelstvalar, bütün zatlar şu yerde görüp dursak özümüze taza dışarıdan bir taza bilgi alıp haliyle ne bolady dostlar? Haliyle bizler boli kanday aytsam sizlere dostlar. Yani durmuşumuzda e, boli yaxşı e, zatlar gördüğümüz için воображениялар ya yatlamaları özümüz yok yerden hem getirebilemiz. Yani yok yerden getirmek andak. Mişta desen gözünü yumasan ve ne olmak istiyor? Nereye gelmek istiyor? Yani şu gelmek istediğin yerini yatlamasını gözünü yumup eden vaktinde eğer sen şonu görüp toçnu ve şu ýagdaýda kandak чувствовать edertin özüňü şonu görmek çok mühimdir. Давайте düşünüklü bolmasy üçin Türkmenistanda sen допустим Türkmenistanda ve Türkmenistanda hazır hemme zat kymmat, kyn, zor, nimşe çaňa bilen yok. Düşünemen ýagdaýyňa. O ýagdaýdan özümüz hem geçdik. Indi az gözüňü yumup diyelim ki pul tapdın bir yerden, özüňçe kelleňde pul tapdın bir yerden 2000 dolar, 3000 dolar her neyse ve Aşgabat'a gittin e, immigrasyondan zadyňy aldın, prosto hayal et kelleňde, düşün şonu. Bardın, oçura durdun, ettin, bir şekilde aldın. Atvetine karıştın, atveti e, pozitif geldi. Pozitivni geldi. Ondan sonra hayal et aeroporta bardın, aeroporta sırada durup sen mes sana gülü otuptu. Ve sana e, zatdan öte oturanını, şu pasportunu проверкадан hem e, böyle gülkülü zatlı emme kim sana kompliment aydyp iberen düşün kelleňde. Samolýota mindiğini düşün. Samolýotdaki şu fi, o aynasında fi, nimeler şu füzüleş dediler. Şonu açıp adamlar ýür oturanyny gör, adam işçilerin ve samolýotun uç oturanyny gör. Ondan sonra samolýotun gelip İstanbul'a düştüğünü hayal et. İstanbul şäherini internetten aç gör, samolýotdan kanda görünedi. Ve şonu düşün son. Ve özüňe şöyle bir kelleňde pozitivny şu görüntüni et. Ve imin esasında şonu gör oturan vaktinde eğer şonu canlı yaşasan kanaka чувствовала, чувствовать edertin. Ana bu çok önemli. Ana şu чувстволары düşün. Fikirlerini gör. Gözünü yum dene. Yatma. Ama yatan yatan vaktindeki tek prosto gözünü yum dene şonu şoları düşünü otur. I bak bakalım kanaka чувстволар dörüt sen telanda. Ve şu чувстволары ondan sonra şu чувстволардың üstünde işle. De ki ben şonu şonu чувствовать ettim bir korku geldi şonda. Şu e, görüntüde. Sen hiç korku чувствовать ettin. Şimdi sen de ki ben ne için korkayım ki? Naborot beğenmeli hemen. A beğenme чувствосы kanaka. Beğenme чувствосını getirecek olacaksın yani. Şu gözün yumuklu vaktinde hem şu воображать edeninde hem. И ondan sonra şu kartinanın, polny kartinany gördün ya gözüňde. E şoň şu kartinanyň üstünde indi işlemeli bizler. Nimiş etmeli? Pul tapmaly. Karz bolsa hem bir zadyňy satyp, e soň şonu, şu gözünde kartinany hani bolamı dep denemeli sen şonu. Gitmeli yani şu ya qaydanım Aşgabada. Şu bu immigrasionnyý oňa muňa i göresen hany seniň kelleňdäki bilen жизньdäki dogry gelemi. Ama çувстволарyn kontrol etseň dogry 100% demeyim 75% dogry gelip biledi, gele diýen. Tak что dostlar, şunu bir barla görmeňizi istemen we iň важный zat dostlar. Bakın var. Bizler e, özümüz kellemizde eğer her gün negativny düşünjeler, negativny flashbackler, ýatlamalar, e, daže şu ýanky aýdym aýdym primerinden berelim. Şu aýdym aýdymda sende kanakan e, öň geçmişiňde kanakan ýatlamalary bardy. Şu ýatlama eğer ýaman bolsa, negativny bolsa, üzüntili bolsa, mesela hayal kırıklığı bolsa, lütfen diňleme şonakan aýdymy. Nime üçin? Şo ýagdaýa ýene gelesen. Şo günü ýatlysan we şo волнениялар ýadyňa düşedi, şo hayal kırıklığı ýadyňa düşedi. I şo gün настроениеň şo ýatlama bilen geçip biledi. Şonuň üçin diňlejek bolsaňam aýdymyňy seçip diňle. Ýani öň öň seniň haýalyň, e, seniň emosiýalaryň negatiwny tarafyndan ziýan beren aýdym bolsa, lüçi diňleme. Naborot pozitiwny aýdymlar köpräk diňle. Ondan sonra e, günde bolup bilse haça bir sagat bir peýdaly videolar internetden ýükle telefonyňa däne peýdaly videolar diňle. Orus dilini bilseň orusça, türk dilini bilseň türkçe. Ama bu senin kelleňe bir e, peýda bermesi gerekiyor. Yani kitap gibi, sesli kitap gibi. E, Kur'an kitapdan başla sesli kitaplarını tapıp. E, çünkü dostlar, eğer senin kelleňde taza informasiýa bolmasa, köne informasiýa bilen sen şo döngüde, şo kolisoda aýlanyp durasan. A taza informasiýa dışarıdan geldikçe senin ýan kaýdanyň podsoznaniýaň taza bilim bil, bilgiler bilen dolduğu üçin taza bilgiler hem ta, içinde aýlanady senin ýanky воображенияларың bilen, ýanky ýatlamalaryň bilen da, sen kelleňde kurduğun gözüňde özüň gözüňe getirdiğin ýagşy zatlar ýanky aýtdym sana. Aeroport, zatdan geçişiň, samolýotda uçuşuň, Istanbula düşüşüň. Hä. Bunu ýagşy tarafyny günde getirip dur we gör faýdasyny. E görmeseň hem faýdasyny gelip soň ýaz. No, barlamagyňy konkret sovet beremem. We barla we şony gaýtalap dur. We geleninden soňra maksadyňa ýetdiň diýelim ki, vse, okey Istanbula da geldiň hem indi nimşe diýin. Tazydan kur. Nimşe demem men ertden. Nereye gidemen? Bolmasa hem diyelim köçede kaldın. Şondayam pes etmek yok. Nime üçin pes etmek yok? Çünkü sen eğer şo ýagdaýa köçede kalsan hem şo kyn güne hem boýun eýseň kelleňdeki her hili gelen yalan dolan e, korku tarafından gelen seslere inansan kalasan şo çukurda. Ama yine de sen yankıda gözünü yumup yine de yaxşı günler yatlap şu yaxşı tarafı düşünüp devam etsen ayakta kalasan çünkü ben bu yoldan özüm geçtim. Ve ayda oturan gepimin, ayda oturan geplerimin arkasında duruvan bilemem ve istesen aydıvan vere bilemem istoriyamı. Tak что inan bana ve özüne inan ve devam et. Okey? Hadi dostlar görüşemiz.